Taryk suresi. Taryk suresi Mekke'de inen surelerden ol 17 ayatdan ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayatda agdalyan Vice yıldadı maniyetindaki Taryk sözünden alınanlar. Bu sürede ölümden soňky diriliş barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen asmana ve Taryga Vice yıldadyna kasam bolsun. Sen Tarygyň nämedigini bilýärmiň? Ol ýagtylygy bilen gijäni böwtüp geçýän ýıldızdyr. Her kimin ýanynda hökmän bir gödegçi perişte bardyr. Şonuň üçin insan nämeden yaradylandygy barada pikir etsin. Ol erkegiň bil, aýalyň bolsa göğüs tünküniň arasyndan çüýdirilip çykýan bir suwdan yaradyldy. Onu başda yaradan Allah'ın elbette onu täzeden diriltmäge güýji ýetýändir. Ol güni kıyamatda ähli bilýän sirler äşkar bolar. Şonu insanyň ne güýji ne de kömekçisi galar. Ýagyşy ýydyna gaýtaran asmana, ösümlikleriň çykmagy üçin ýarlan ýere kasam bolsun. Bu Kur'an hak bilen batyl aýyl-saýyl edýän anyk sözdür. Ol bir oýun däldir. Ol kapyrlar ähli güýçleri bilen hile gurýarlar. Men hem olara hile gurýaryn, olaryň hilelerini puja çykararyn. Şonuň üçin ey Muhammed, ol kapyrlara biraz salym wagt ber. Olary öz ýagdaýlaryna goý.